Salam mehriban dinleyenler. Moda Fasonlar kanalımızda hemmeňizi hoş gördük. Bu videomuzda öz stilini näde tapmaly? Şu soragyň jogabyny gözläýän. Modanyň ýokartyýdykda özgerýän häzirki zaman dünýäsyna adaşmak we öz isleňe bolan anamada wagtly-wagtyna ikirjiňlenmek adat ýaly görünýär. Stilleriň, renkleriň we ugurlaryň ägirt uly seçimi. Gyş basly hem ýetip geldi. Bu günler egneşik tekjäňiz täzelemegi, onu moda trendlaryny kybap gelýän geyimler bilen üçin etmegi tüýs wagty. Bu makalamyzda nowatdaky mövsümde esasy üns bermeli moda trendler dogrusyna gurrun berjek. Goýy gyzyl renk ähýengleri 2024-nji ýylda brendler açyk gyrmyzy renk öwüşgünlerinden daşlaşyp has ünsün dymyk goňras gyzyl reňke geçmek kararyna geldiler. Ene gyrlar bu gurrun berjek videom şulardan barat. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmeňize sag bolun.